Assalamu alaykum gitaristlar. Häzir siz bilen sen bolmasaň ýanymdaýdym. Solasyny öwrenäs o şeýlere gitdi. Akord bilen bile garlyk gitdi solasy. İki bölümden ibaret bolup durar. Birinji bölüm şular ýalyk. İkinji bölümem Tawnam goýjak. Şundan soňky videoda pakka bärden öwrenelim. Birinji bölümde näde oýnaýas? 4-nji tar oyun 4-nji tardan başlaýar. 7-nji perde. 7, 8, soň 3-nji tara düşýär. 5, 8, 7, soňundan 5, 4-nji tarda. Täzeden gaýtalaryn. 7, 8, 7, 8, 5, 7, 8, 5, sonundan ýene 7. Şu 7, şu notamız la notada, ayamolla. La nota, şoň üçin biz şu la notany saklaman akord berbilýär. Şu la nota bilen akordyň ýerine çaşýar. Mesela şeyle olurdu. 7, 8, 5, 7, 7, 8, 5, 8, 7, 5. Sonra 7'nin oymancı biz ayam akordu geçeymen oluyor. Sonra 7, 8, 5, 7. Sonra 5, 6. Dayam akord. Täzeden gaýtalaryn. Şular ýalyk men datda tablaturada görürsüňiz. Şunu ýaly ene bulaşman. 7, 8, 5, 8, 7, 5. Уже men şunda bara tutýan tutuly taklaýar da şu taram. O zaman ýanky la nota deregem la akord oýnaýar, la minor. Sonra ýene 7, 8, 3-nji tar düşýär. 5, 7, 5, 6. Ine seret bara tutulýan görnüşi. Bara niski passatky dayam akord öyle. Birinji bölümlerde indik. İkinji bölümüm bäde 4-nji perdede we 3-nji perdede. 3-nji tarda 9-njy perde gelýär. 9-njy perdeden 9, 10, 12, 9. Soň 4-nji perdeden 12. Soňdan C akord. Razbordak öwreden C akordum. Şeýle bir ýere bolýar. Soňdan bäde 7-nji perde gelýär. 7, 9, 10, 7, 4-nji tarda 10. Soňdan bäde A diyez akord. Soňdan ýene ýanky 7, 8, 3-nji tarda 5, 8, 5, 4-nji tarda soňdan ýanky beýle. İkinji bölüm gaýtalaryn ýene bir tapar. 9-njy perdeden başlaýar. 9, 10, 12, 9, 10, 12, 9, 12, 7
9, 10, 7, yokarky tardak 10. A diyez. 6-njy perde bare yokarky pasatka. Sonundan min soňkam 7, 8, 3-njy perde 5. Soň ýene 8. Şöyle oynanan akartlamy la diyez, soňdan do, soň ýene la diyez, soňam la. Ýöne şuňa hemmesini akordlandyk biz. La diyez, soň si. Şolar ýalyk. Başdan gaýtalap gören haýaljakdyn. Soň galandan mara da düşünürsiňiz. Tapda okaňyzda indiki videoda şeýle. Birinji bölüm 2 ýere gaýtalamalla. Tablaturasyna ýa-ni soňky şu bölümni goşmadym ýa-ni akord urýan ýermedi. Şöýrükçendi baňdan ýygyny bärden görüp. Bugünlükçe sag bolan, halan olsaňyz like goýun, ýatdan çykarmaň. Minnetdarlygyňy bildiriň de. Sag bolun.